oňmadyk duşuşuk. Magtymly zamanny, Amderiýa boýlaryny, Buhara medreselerini köp okan Niýazuly Halipa adynly bir ulama bolanmış. Ol adam Halaç raýonyny, soň Penni taraplarda medrese açyp, ders berip, köp sanly soplar saklar eken. Magtymly şahyr hem şol tarafa gidýän kerwenler bilen dakylşyp, öz eşegini minip, Niýazuly Halipa gol bermek üçin gidenmiş. Şahyr baranny soplaryň bolýan ýerine mihman jaýda galmaly bolýar. Agşam oturşykda soplar munyň näme maksat bilen gelenligini bilip, ertesi pirlerine habar berýärler. Bir eşekli göklüň şahyry saňa gol bermäge gelipdir, diýärler. Niýazuly Halipa bolsa, özüni göreýin hem diýmän, oýlanman. Bize olar ýaly eşek minip, şahyrçylyk edip agyzyna gelenini samrap ýören adam gerek däl. Biz olar ýaly adamyň goluny almarys, gidibersin, diýär. Magtymgulynyň ýüregi mewjalyp joşýar. Kagyz galam alyp bilmezmiň diýen goşgusyny ýazyp piriňe berin, diýip soplary uzadyrdy, eşegini minip öz ýurduna gaýdar. Bilmezmiň. Galam alyp namany gönderdigim bilmezmiň. Efsun urup küt-küti indirdigim bilmezmiň. Arş üstüne gallaryp mündürdigim bilmezmiň. 4 gece 3 gün alap diňdirdigim bilmezmiň. Eşek minip İsadek yellirdigim bilmezmiň. Mecnun gibi sahrada yığlay gezdigim, varka kimin gülşadan ölüp umyduzlugum, joşkunu berip aşkody, gaynap gazdigim, gözüm ýaşyn merjendey, düzüm düzdugum, şibli kimin bardagy, ýannyrdigim bilmezmiň. Küt kimin perengden çyn maçyna bardygym, bağ içinde bulkysyň, saçyn açyp gördügüm, Süleymanyň tagtyndan sözläp habar berdigim, guş gonsyn diýip başyma bilbil heňin gurdugum, çarşembe gün çäş wagty gondurdugum bilmezmiň. Suragynyň arkasyna Mecnun gurdy jadyny, Bismillah diýip başlady, çağırdy ustadyny, hakdan gaýry bir kimse eşitmedi dadyny, 40 kaşyk nagra çekip, şuwla urdy oduny, göz ýaşymdan suwalyp, sönnürdigim bilmezmiň. Şirvan hanyň sewdasy ne ajaýyp sewdadyr. Gallan bu ýanadyrsa, kıyamat günü rısvadyr. 120 sap görläp, her sapda 1000 gowadyr. Aşyklyk bir joşgundur, akmal, daşgyn derýadyr. Bir jurgodan 40 aşyk, gannyrdigim bilmezmiň. Yetilmemiş şunkarım, gamış, ganat, ak türpök. Dünýä meni taýdyrdy, bir ýanym etdi gurpok. Pelek, alwaýyn bular, tartar, gan goýmaz toprak. Her tikenden 100 gussa, her 40 güllen bir yaprak, dagy daş eleyip, öndürdigim bilmezmiň. Magtymly aýdýar 9 pelek söhresi, 7 ýyllyk gardaşy, aýyň, günüň parasy, nury didäm ýagtysy, ak gözümün garasy, ab zemzem çeşmesi, safa,
Merve arasy Süleyman dek ähtimi syynyrdygyny bilmezmin. Niyazul Halipa Magtymgulynyň bu goşgysyny okap gören badyny. Wah, elimize şun qarguşy düşer eken. Arman onu uçurupdyr diýip sopularyny Şahyryň ýygynyň iýberýär. Sopular Magtymgulynyň ýygynyň ýetip, "Seni pirimiz çagyrýar, ýygyňa dolan" diýerler. Magtymguly ok kemandan çykandan soň ýygyna gaýtmaz diýip gidiberýär.